Cemal'ı Akmurat'tan hat gelenliğini Yenevul birinden ağsırdı. Cemal beğendiğinden uçağa indi. Jeli böyle gülüp bir yerde oturup turup bilen oldu. Ol kayta gelip Yenevul'u bağrına başladı. Cemal bu at Yenevul'u öz Akmurat değerlerinden oldu. On taylı gedek yanağından oğsuyadı. Yenevul'un bolsa Cemal onu her gedek oğsanına yüzüp kılıp gittiydi. İki doluğun nar yağlı kadar yadı. Doğrusu Cemal'ın bu bolsa Yenevul'u yaramaydı. Her hal ol çoğrasının göğün için ona katı gayrım söz aytmaktan çekiniydi. Cemal olsa cakkıllap gülüydi. Cemal Akmurat'tan gelen hatı yanadağından elini aldı da ağır asmana götürdü. Teret seni. İne şu hat, bana hemme vattan kımmat eni ulcan. Gökteki dileğim yerde hoştu. Ahır geldi. Çoğrasının saat bolun yerine ene ulum saattı. Ol Akmurat'tan hat gelenliğini Cemal çırak begeniydi. Ondan ol Cemal'ın soğuğuna koşulup on bilen dessen saat bolup bökçöklüydi. Okudun mu? Ne mi yaptır? Ol hatınna men ehli oy pikirleme duygudaşlık bildiriye. Ondan Joracan son katı özün yazanan bolsaň, Akmurat'ın bana näme yazanlygyny bilmek sana hükman näl bolsa gerek. Şöyle demi? Doğru. İki söýgüliň arasyna üçünji biriniň goşulmagy hakynyň ýokdugyny aklym çatyp durla. Ýöne her näme bolsa, sen men joram bolanyň üçin hatyň iň begençleriniň bir ýerine okap bereýin. Ýöne biçak üns berip gulagas. Bu maňa ýüzden piýazlanan bolsa, sana degişli. Maňa? Towa. O maňa niýe hel degişli ýeri bolup bilsin? Men onu görmesem, tanamasam näme? Sana nämesiniň degişlidigini hatyň şu ýerine okap berenden soň düşünür baýdar. Ine diňle. Cemal, men sen meni uly hormat bilen owa öýüňize mihmançylyga çagyrýanyň üçin köp minnetdar. Owa gedilince barmak men soňky günler uly arzumdy. Owadaky iň soňky täzelikleri bilmek, öwrenmek men ilmi işim üçin derwäs gerekdi. Eger sen men size mihmançylyga barmagymy isleýän bolsaň, onna men saglyk bolsa, geljekki din çalyş güni öýlen saat 6-larda siziň öýüňiziň kapysyny kakar. Sen maňa garaş, Cemal. Ine eşitdiň gerek? Beýlik ýalan zatlaryny bolsa sana bilmek hökman näl. Cemal'ın öz söýgülisinden alan jogap patyny okap berenligine Yenewul öz ýanyndan begenni. O maňa öz syryny ananýa. Demek, Cemal meni gowy görýän eken. Yenewul. Hatyň şu ýer näme sebäbi sana okap berenligini bilýärmi? Ýok. Sen maňa kömek bermeli bolsun. O nähili kömek? Ol gelýänçe içeriğini gül ýaly bezemeli bolsun. Dürlü gen süýçi naharlary bişirmeli bolar. Kömegimi gaýgyrman Cemalcan. Ine meniňe köp sag bol Joracan. Birdenem Cemal ýuwuşdy. Saat bolup saatlykdan halis ýadan ýaly üstü per ýastykly krawatyň üstüne aýagyny aşak sallap oturdy. Ine uljan, Gulagym senne. gadyryny bilýänler. Wy, o näme diýdiňmi? Bilmedik siren bolmasana. Akmurat'a soňky ýazan hatymy sen ýazyp berdiň. Mene özüň haýyş eden soň ýazdym. Mene sen tapan sözlüğünü ölsümem tapıp bilecek gel. Sen meni adımdan ýazan hatyň ýaly. Şoň ýaly haty hut ýazjylarym ýazyp bilmez. Men sen Akmurat'a ýazan hatyny özüm okap doýup bilmedim. Men onu şeýle ýürekden töýgenligime özüm hayran galdym. Doğrudan birini şeýle ýürekden töýmek mümkinmiki? Sen neçik görýän? Doğrudanım. Men onu sen hatda beýan edişiň ýaly söýüp bilermiki? Men onu umut görýän. Oň uğruna janym bermege taýyn. Ýöne men sen hatda beýan edişiň ýaly günbegün horlanyp, era wakyp barammy? Sere de, hey men horlanan yerim mami. Yok. Men tersine horlanmajak bolýan. Eger horlanaysam onda men owadanlygym görüp görmegim kemeler. Ýöne.
Nem düşünürdiň sen meň adymdan ýazyp beren hatyň oňa täsir edipdir. O maňa diňeseň maňa ýazyp beren hatyňdan soň jogap gaýtyrdy. O näme üçin jogap gaýtyrmasyn? Men onu tüýs ýüregimden ýazdym. Cemal, kravatda ayagyny aşak sallap oturan ýerinden özüne gelişmeýän heňdi hezir edinip güldi. Ýene ölim var ola. Sen tüýs oňuraýdyň. Sen nähili onu tüýs ýüregimden ýazýamsyň. O hat sen däli, men tüýs ýüregimden ýazylan hat bolmaly. Uy, ýoksa. Şeýle bolýarmy? Ýalňyşypdyryn. Men sen ýüregimdäki öz ýüregimden tızdyryp ýazdym. Onu sen başga kagaza göçürdin. Öz hatyň, aşagyny öz adyň. Ondan gitjek ýerini ýüre. Ine menen ölýär Jorajan. Jora diýeniň şeýle bolar. Ýöne senden ene uljan ýene bir haýşym bar. Aýt Cemaljan. Dünkü beren köýnümiň ýakasyny çaltyrak tutaraýdy. Vay bagydy. Ol gaty agyr nagy şahyrin. Kalhoz işiniň taşyndan maňa ýeňilişmi? Men gaty gyssama göre. Ay bolýaly. Iki söýgüle kömek bermekden sogap iş bolmy? Onuň dogrudyr. Odal kömek etdiň, ýene de kömek edersiň, şeýledemi? Bolýar Cemaljan. Elimden gelen kömegim gaýgyrman. Elimden geldigiçe çalt guturjak bolar. Cemal böküp kravatdan yere düşdü. Ene ulun kulagyna pysyrdyp diýen şeýlediydi. Men onu öýümize çağırdım. Olum geljek diýipdir. Goý gelsin. Goý öýümüzi görsün. Goý ejem kakym bilen tanyş bolsun. Ol şu öýe aýagyny atsa armanym ýok. Men onu ömür men ýadymdan çykarmak ýaly ederim. Men onu mehman almak şeýle bir taýýarlyk görürüm. Hoşuna gelsin. Men onu aşagyny ýüpek hali, mahmul düşükçe düşär. Tersegini goşu per ýastyklar ýassar. Öňüne müňür dürli nymatlar üşürer. On bize mehmançylyk geljek güni. Men nähil köýnegime ejegim bilýärmi? Bilemok Jorajan. Sen şu wagtda ýakasyny bejer oturan köýneg bar. Ana şonu ýeýär. Oň matasyny nähil oňut, nähil ütköşük matadygyny gördüňe? Şeýle dämi? Sen şeýle oňut, şeýle owadan, şeýle açyk renkli matany görmedin? Gören näersiň? Şeýle mata entek şu jele gaýda hiç kimiň eline degen nädir? Innem degmez. Inon soň ene uljan, sen giýjen günni edip işledi. Şu köýnegime akmuradyň geljek gününe taýýar etseni. Eger şu diýenmi etmeseň boli. Men gaýdyp sen ýüzüň görben. Eşitdiňmi? Eşitdim. Şu minutdan başlap ene ulun aladasy 10 hisse artdy. Kalhoz işiniň illigi öýlerinden daş sokman Cemalyň köýneginiň ýakasyny bejerdi. Ene ulun Cemalyň köýneginiň ýakasyny çekýän nagsy şeýle agyr, şeýle çylşyrmly bolup, ene ul onu ilkinji gedek nagslap görýärdi. Cemal bolsa onu günne 2 gedek gelip gyssap gitýärdi. Ihlas bilen aglasaň sokur gözünden ýaş çykar diýileni. Köýneginiň ýakasy olaň çaka dişinden bir gün ýer ýetişdi. Cemal muňa begenip näderini bilmedi. Öýlerini ılgap gelsini derrew aýnaň öňüne bardy. Ýeňine köýnegini çykaryp täze köýnegini giydi. Cemalyň begenjiniň demi tutuldy. Cemalyň täze köýnegini daş dogrugyny şogly saçyp durdy. Sehel gymyllasy äpşän ýagtysyny müň türlü öwüşüne atýardy. Ýakasyna çekilen agyr owadan keşdi bütün döşüni ýapyp durdy. On bu ajaýyp köýneginiň ýakasyna çekilen keşdi ýönür keşde bolman, Türkmeniň ehli nagşy şo ýakada ýerleşen ýaly. Cemal begenjiniň hop gitýärdi. Ol bu köýnekde şeýle bir owadan öli Cemal özüni tanamajak boldy. Waýy, men şeýle owadan ekenimligi. Men şeşigimde akbirat göräýsin nähil orka. Şonuň özüne ol ýene de ene ul tapyp geldi. Jorajan, Hawa, meseleň ulsy inni öňdedir. o näme meselesi? Huy, sen bu bolsun. Bir erter akmuradyň mehmançylyga gelýäniň habarsyz emen diýe. O gelýänçe öýüň için bezemeli. Oňa doňat naharlar taýýar etmeli. Näme etmeli bolsa aýdy ber. Häzir bazyra gideli. Ýerýäl içerýäl gowçu dilje zatlar alyp gaýdaly.
Häri akşam bolsa, öýümüze gelip içeriň bereli. Bolýar. Enegul Cemal'ın yumuşunu bitirjek bolup, oğun oňly uklabam bilmedi. Enegul Cemal'ın ihlasına geň galdy. Cemal doğru gaýs. Ol hut süýmedigen süýtürjek. On şeýle ihlas edip garşylajak bolup ýören ýigdi kimken? Menem ony öz gözüm bilen bir görsemdim. Tügeleme Cemal'ın özüm beýçak owadan gaýdy ahyren. Baýtak ýaly boýu bar, appak ýüzi bar. Tüýs uzun boýly giň jokly diýil ýani. Men ýaly arryk, gara ýagyz, garypça ýyzbäl. Oň nire uzatsa eli ýetip dur. Eýem institutyň iň soňky kursyny okap ber. Men bolsam şol 10 ýyllyk oturup kolhozyň işi bilen gara başyma gaý bolup ýörün. Cemal'ın mümkünçülüğü ýaly mümkünçülügim bolsa menem okardym. Oň ejesem, kakasam jogapkärlik edip işlep ýörler. Men bolsam sırkow ejemem, jigilermem özüm eklemeli. Menem Cemal'ın günü ýaly günüm bolan bolsa bolmaýarmy? Vay, men aýdyp oturanda atym näme? Men onem hut Cemal'ın bagtyny görebilmeçilik etýän ýaly. Yok, yok. Hudaýa şükür. Kişiň wagtyny görüpçiligim ýokdur. Saglyk bolsa bolmadam. Enegul daň bilen Cemallara bardy. Ojoklarda ot ýakdy. Qaranlary ýuwup arassalap, 3 ojokda 3 türlü nahar oturtdy. Şeýdi bol, tä gün öýle bolýança qara derini saçyp işledi. Cemal bolsa gün goşluk bolanyny turşuny özüne timar berýärdi. Öýlen sagat 5'ler töweregini Cemal baharda açılan ilkinci gül ýaly bolup, bütün howlyny bir özü bezäp durdy. Onu görüp, Enegul'un özüm hayran galdy. Enegul Cemal bilen baştan jogara bolsa-da, ol onu şeýle üýtgüşük owadan röýdüp pikir etmänni. Enegul durup bilmän Cemal'ın ýanyna bardy. Cemaljan, wah şu wagt Akmuradyň ýerine men bolan bolsam bolýar. Goýsana. Oň şeýle owadan gaýyp söýenligine gözüm gitdi. Enegul'un bar bolan. Akmuradyň geljek pursadyna çenli hemme zat taýyn boldy. Akmuradyň gelip oturjak giň otogam Cemal'am kimsiz bezenipdi. Otogdanam, Cemal'lanam, kulab ýysyp bar kurýady. Duat bedenmedik bir Enegul. Oň oda güne garalan ýüzünden derek ýady. Gollar çermelgidi. Okusuzlukdan, ýadawlykdan ýaňa gözleriniň öňü ýeljiräp durdy. Akmurat sözünde tapyldy. Sagat öýlen 6 bollan boly, ol dosty bilen Cemallara geldi. Olar öýler üçin taýarlanan otogda terzeklerini ýassaga berip, ymykly ornaşan neslerini Cemal'am elem goşar ýaly türlü öwüşüň atyp, mihmanyň ardyna töre geçip oturdy. Enegul gol çermeligi mihmanlara hyzmat etýärdi. Bir gezek çay, bir gezek nahar, bir gezek ýene bir zat getirýärdi. Cemal bolsa müň kereşme bilen Enegul'un pişirip getirip gitýän narmatlaryndan mihmanlara hödür etýärdi. Käte-käteler bolsa şerap goýup berýärdi. Olar köp oturdular. Gürleşdiler, gülüşdiler. Gün ýaşap enil garanka atışmaka bolsa, oba gedilençe çykdylar. Öýde ojagyň başyny Enegul'un tä gözü galdy. Cemal'ın Akmurat diýip janyny pidalamasy bardy boli. Bir emmasy bar eken. Men şeýle sapaýy, oturup turşy edali. Şeýle umut ýigidi heni duş gelmän. Oň maňlaýyna dökülüşip duran mile taşlarym dünýäň malyna degýär. Men oňa her öýe girip çykanda güdasyndan kän etdim. Ol ýalňyşmaýan bolsam, diňe ýekeje gerek seretdi. Hey beýle de bir göz, beýle de bir garaýş bolar eken. Men oň bilen durmuş gurmaga beýle de dursun. 7 günden şeýdip maňa ýekeje gerek baksa da razy bolardym. Ýigit dagan däl eken. Oň sesem gürrüňe metgoşuk. Şeýle kiň mehriban, şeýle kiň ýakymly. Ýigit saýlap bilipsiň Cemaljan.
Men on belerine çeken ehli rahmetlerim, onu yekeji bakışını onun dün birine de degen ok. Vay, mağa ne molka. Men onu yeni bir gedek göresem gelip ölüp baryanla. Vay, men bu yaktayımı Cemal duyaysa ne ahil olur. Men bu bolşum hut Cemal'ı kast etmek, onu hıyanet etmek ahirin. Bağışla Cemalcan, bağışla. Men sana hiç kaçan hıyanet etmen. Men bu zatları dine özümü erkedip bilmeyenim çünkü diyeydim. Enewulun bağıtına Akmurat dağı ağsam arılar yine de qaydıp geldiler. Enewul ılgap içerin sırasını yaktı. Hudaya şükür. Enewul Akmurat'ı yine bir görüp kaldı. Cemal olsa kısmılcırap yekece minudum Akmurat'ın yanından ayrılmayadı. Cemal oları Enewulun tayarlap boyun çağrından yenilecek naharından hüdür etti. Olar Cemal'ın goğun için qaraz az kem karvanlılar. Çağal istiler, soňular ovada görün zatlar hakkında epesi salım gurrun ettiler. Enewul bu at taşardı, Akmurat'ın dine sesini eşdiyadi. Soňa da begenip ne ederini bilen okdy. Bu bolyan zatları görsene. Ozal Enewul Cemal'ın bolşunu gen alıp aňarsına çykyp bilen okdy. Inni Enewul barca görün nefsini Cemal'dan meter güne düştü. Yok. Seninki doğru Cemalcan. Men sen yerinde bolunmalsam bir eýem delirepdi de çıkardım. Ine onsoň Enewul bir hili Cemal'ın ýagdaýyna dözmedi. Oňa bir hili rehmi geldi. Akmurat da öýden daş çykdylar. Cemal'ın enatasy bilen hoşlaşdylar. Enewul bolsa epişga goly. Garaňky burçda durup olary sinet diýdi. Megerem olar Enewul görün näl bolsalar gerek. Olar gün howlyň apsyna tarap ýuwuşdan ýürägi borudylar. Cemal gülüp, olar nämedir bir zatlary görüň berýärdi. Hanhady, olar howlyň kapysyna ýetdiler. Enewulun ýüregi böküp gitdi. Akmurat olardan ýygalydy, gün Enewule tarap çalt ýürägi borudy. Akmurat olaýlaşdyça Enewul näderini bilmän aljarap tas ýere giripdi. Akmurat oň bu ýagdaýyndan habarsyz gün oň ýanyna geldi-de, Enewulun golundan tutup, oň elini bir eplengice kagaz tutturdy. Enewul şol aňkyryp durşuny Akmurat'ın elinden tutanyň bir ölecek kagaz berenine maňsyrmady. Bir görse, howully olaň içidem ýokdy. Enewul senidem Akmurat'ın beren kagazyny eline tutup aňk bolup durdy. Enewul içeri gylgady. Sıraň ışıgyny kagazyň epini açyp okumaga başlady. Adım Enewullugy, Cemal'ın sorap bildim. Barda'dy bilýän. Sen ölümden dürdökülýänine gözüm ýetdi. Ähli hyzmatyň üçin, beýçak süýji, naharlaryň üçin köp sag bol. Eger barda geldi, öýlenmekçi bolsam, dine sen ýaly. Yok. Dine sana öýlenirdim.